Assalamu alaykum Behriban tomaşaçy. Biz Alem Video YouTube kanalymyzy käbir texniki sebäplere görä täzeden açdyk. Öňkü kanalymyzda bizi goldan bize tomaşa eden dostlarymyzyň täze YouTube kanalymyzda da bizi ýeke goýmajaklaryna biz berk inanýas. YouTube kanalymyzda siziň üçin täzeliklerimiz köp. Gürleçeliğinin täze 11-nji sanynyň ýazgy işleri tiz günne 5x5-iň 4-nji sanynyň montaj işleri dowam edýär. Şeýle de uzakdaky ýakynym gepleşikler toplamynyň täze sanlary siz üçin. Şol sanna toýlardan taýýarlanan video rolikleri kanalymyza ýerleşdirmegden dowam edýäs. Hormatly tomaşaçy, indi sizden ýekeje haýyş şu videony öz ýakyn dostlaryň üçü bilen paýlaşdyň we olaryň biziň YouTube kanalymyza agza bolmaklaryny haýyş etseň. We olaryň özgedeginde öz ýakyn dostlarynyň üçüni biziň YouTube kanalymyza çağırsa we ol üç dostlaryň herti ýene de öz üç dostuny biziň YouTube kanalymyza agza bolmaklaryny haýyş etseler, tiz günne gowy adamlaryň kemmesi ýene de biziň YouTube kanalymyza jem bolar. Onda näme? Siziň kemmäňize biz täze Alem Video YouTube kanalymyza sabırsyzlyk bilen garaşýas.